Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Yine de men bugünkü gepleşiminde sizin bilen Huday korkusu aradaki temanı devam ettirmek isteyen. Köplenç men imanlı doğanların arasında şeyle pikirleri görüyerin. Köne ähte, Mukaddes kitabın köne äht bölümünü okan vaktında, peygamberlerin durmuşunu, onların dövründeki bolan vakaları okan vaktında bir hili Hudaydan korkmaklık diyen zat kän duş gelen yalı oluyor. Köne ähte Huday bir hili qaharlı, gazaplı, ondan korkmalı yalı görüyorlar. Ama təze ähte geçen vaktında İsa'nın İncil'de təze ähte İsa'nın beren taglimatları birazcık yumuşakrak, köp merhamet dolu, Hudayın bir hili hasiyetinin ütkendigini öňe sürjek bolýarlar. Bu diýmek bilen Huday korkusunu ýowaş-ýowaşdan ýitirjek bolýan adamlar eken. Emma Mukaddes kitapda ben beýle bir zat görmeýän aslında. Täze ähtede, köne ähtede Hudaýyň hasiyeti, Hudaydan korkmaklyk hiç ütkeýän zat däl. Emma köp adamlar bunu yanlış düşündürmek bilen Hudaýyň hasiyeti ütken ýaly, köne ähte Musa arkaly kanun berildi, İsa Mesih arkaly merhamet peýda boldu. Merhamet bizi, İsa Mesih'däki merhamet täze äht döwründe bizi Hudaýdan korkmaklygy ündeýärmi ýa-da Hudaýdan korkmaklygy ret edýärmi? Elbette hakikat ve merhamet İsa Mesih arkalı peyda oldu. Ve hakikat ve merhamet has da Hudaýdan korkmaklygy ündeýär bize. Biz Hudaýdan korkmasak, Hudaýy hormatlamasak, onda onun tawşyryklaryny, onun buyruklaryny yerine getirmekden de yüz öwürýäs. Şonuň üçin Hudaýyň hiç bir wagt Hudaýyň häsiýeti hiç haçan ütkemedi. İsa Mesih Mukaddes kitapda täze ähte şeýle diýär. Men düýün, şugün we ebedilige çenle şol bir İsa Mesih ütkemeýe, onun häsiýeti de ütkemeýe, onun taglimaty da ütkemeýe, onun bize berýär taglimaty da ütkemeýe. Şonuň üçin biz Mukaddes kitabyň doglulygyna Adam atadan yaradılıştan başlap ta bizim döwrümüze çenle şol bir Hudaý, hiç bir häsiýeti ütkemedik Hudaý. Doğruluğu, mukaddesligi, hakikaty hiç ütkemeyen Hudaý. Şol Hudaýa iman edýäris. Şonuň üçin gelin häzir Mukaddes kitapdan käbir ayatlara seredelin. Hakykatdanam Hudaý korkusy bütün döwürlerde adama berilenme. Hudaýdan korkup ýaşamaklyk bütün döwürlere değişlime. Muňa ünüs berelin. Seredin Zebur kitabında Davud peygamber şunu aýdýar. 18-nji babda 10-njy ayatda. Repden korkmak päkdir. Ýaşaýar ol ebedi. Diňe bu ayatda seredin gysga bir ayatda Repden korkmaklygyň päkligini, mukaddesligini ve dogrulygyny ve Repden korkmaklyk ebedi ýaşaýandygyny başlangıçtan ta ebedilige çenle, onun sonu yok ebediliğin. Hemişe Hudaýdan korkup, ona hormat koyup, ona secde edip yaşamaklık, bu hiç haçan kotarmadı, hiç haçan ütkemedi, ya da Hudaýdan korkmaklığın yerini hiç bir zat çalışmadı täze äht döwründe. Merhamet ve hakikat İsa bilen geldi. Hakikat ve merhamet bize has da Hudaýdan korkup, ona hormat koyup yaşamaklığı ündeýär. Gel köne äht döwründe şeýle Hudaýyň huzuru, Hudaýyň barlygy şeýle bir korkunçdy. Şeýle bir onur mukaddes korku bilen titremeler içinde Hudaýa hormat görkezýärdiler. Çünkü Hudaýyň huzuru gelen wagtynda, Hudaýyň huzuru adamzada ýakynlaşan wagtynda her bir günäkär adamyň ýüregi korku bilen dolýar. Hudaýyň huzurundan, ona bolan hormattan. Seredin Musa peygamber Yevreylere yazılan kitapta 12. babın 21. ayadında Musa barada şeýle yazılýar. Görnüş şeýle bir korkunçdy welin Musanyň özü korkudan ýaňa titreýärin
deyipdi. Bilýäňiz 40 gece gündüz köne ähd döwründe Musa kanun almak üçin Sinay dağına çıktı. Bu dağda ol Hudaý bilen garşylaşdy. Hudaýyň huzurunda boldy. Ve Hudaýyň huzurunda bolan wagtynda ol şeýle özü şeýle beýan edýär. Korkudan yana titreýädim diye. Görnüş şeýle bir korkunçdy diye. Hudaýyň huzurunda bolmak, Hudaýyň sesini eşitmek, Hudaý bilen garşylaşmak şeýle bir korkunçdy diye. Bu korkudan diye yana titreýärdim diye. Bütün bedenim titreýärdi. Şeýle korku bilen, hormat bilen Hudaý dinläp, ondan halkı üçün berilen tavşırıkları ve kanunları daşın yüzüne yazıp aşağı indi. Ine Hudaýyň huzurunda adamzadın içinde emele gelýän gorka seredin. Hakykatdanam Hudaý mukaddestir. Hudaý yine yanıp duran ottur diýe. Musa hatta ilki başta Hudaý bilen garşylaşan wagtynda yanıp duran bir yandagy görnüşünde Hudaý geplemäge başlaýar. Musa Hudaý duran yerin mukaddestir, ayağındaky köwüşi çıkar diýe. Hatta duran yerinde ayağındaky köwüşi de çıkarýasa, duran yerin mukaddes. Yer mukaddes däl. Hudaýyň huzuru bolanlygy üçin onun huzurunda durmagyň özü, mukaddes Hudaýyň huzurunda durmagyň özü gaty korkunçdy. Hudaýyň huzuru bar yer şeýle bir mukaddes bolýar. Günäkär adam ol ýerde titräp durýar. Şeýle korku içinde, mukaddes korku içinde doğanlar yaşayan her bir adam Hudaýyň ağzından çıkan her bir söze ulu hormat koyup bu korku içinde yaşamaga borçludur. Hudaý korkusu bizim hiç birimizin gözümüzden yitmesin. Hudaý korkusu yiten wagtynda ona bolan hormat da yitýär. Hudaýa bolan hormat yitse onda onun sözleri de bize biperwa bolýar. Biz kimden korksak şonun kulu bolarız. Adamdan korksak adamın kulu bolarız. Ya başka bir zattan korksak onun kulu bolarız. Hudaýdan korksak onda onun aydanları, onun sözleri ähli zattan büyük olar bizim üçün. Onu mukaddes kitap bize. Eğer bir zattan korkmalı olsa bu dünyada hem bedeninizi hem canınızı dövzak odunda yakıp bilecek Hudaýdan korkun deyip aydiya. Gelin yine de täze ähde seredelin. Täze ähde Hudaý korkusu bar mıdı? Men bir Resullaryň işlerinden bir ayet bilen paylaşayın. 2. babın 40. 47. ayetlerinde nähili Hudaýyň korkusunun beýik bolanlygyny sizin bilen paylaşmak isleýän. Hani täze ähde Hudaý korkusu yok diýen adamlar bunu dinlesinler. Petrus başta köp deliller bilen olara şaýatlyk edip, özüňizi bu azgın nesilden halas edin deyip yalvardı. Şeýlelikde onun sözlerini şatlyk bilen kabul edenler suwa çümdürildi. Şol günü 3000'e golay adam iman etdi. Olar Resullaryň taglimatlaryny öwrenmäge, ýakyn gatnaşykda ýaşamaga, bile çörek iýmäge we doga dilek etmäge ihlasly yapışdylar. Resullar arkaly köp mucizalar, alamatlar görkezilýärdi. Şol sebäpli hemmeleriň kalbyny gorky gaplapdy. İman edenlerin hemmesi bilediler. Olar ähli zatlaryny ortağa koydular. Mal mülklerini satıp her kimin mätäçligine göre öz aralarında bölüşerdiler. Olar bir adam ýaly bolup her gün ibadathanada ýyglanardylar. Biri-birininke mihmançylyga baryp çörek bölüşüp iýerdiler. Çyn yürekden şatlanyp naharlaryny paylaşýardylar. Hudaýa alkış okap bütün il içinde hormatlanýardylar. Hudaý hem halas bolanlaryň sanyny gün sayın köpeldiyerdi. Yine ilkinci 50. günde mukaddes ruh yere inen wagtynda mukaddes ruhtan dolup Petrus İsa'nın Resullarının biri ilkinci gezek ağzını açıp şayatlık edip ulu mehelleye adamların toplumuna vagiz etmeye başladı. Bu vagiz edip başlayan wagtynda mukaddes ruhtan dolu Petrus şayatlık edip İsa Mesih'in ölümden dirilenligi barada ve ähli adamları towba etmeye çağırıp özünüzü bu azgın neslinden halas edin deyip yalvarýardy. Onun sözlerini şatlık bilen kabul ettiler.
iman ettiler, suda çümdürüldüler. Şol günü 3000'e kolay adam İsa Mesih'in halaskar ve repligine iman getirdi. Ve Petrus'un ağzından çıkan sözlerin əhlisi alamatlar, mucizalar bilen, şifalar bilen, her hili kudratlar bilen tasdiklanıyordu. Çünkü Hudayın özü bu sözleri, bu alamatlar bilen tasdiklayardı. Mucizalar ve alamatlar görkezilen vaktinde bütün şol yerdeki adamlar hemmelerin kalbini korku kapladı. O ne hili korkudu? Bir hili titrep duran dövzaha giderin ya bir hili bir yaman bir zattan korkun yalı korku değil. Hudayın mukaddesliginden korkmağa başladılar. Hudayın doğruluğundan korkmağa başladılar. Ol mukaddes korku deyip aydalım ona. Bu cin arvahlardan ya yaman betbağçılıktan korkan bir korku değil. Hudayın huzurundan, onun pekliginden, onun yanıp duran oğutluğundan, Hudayın mukaddesliginden korkup, Hudayın ne hili olara yakınlaşandığını, bu kudratlar ve mucizalar, Hudayın gücü arkalı amalı aşıyandığına iman edenlerin ehlisinin yüreklerinin korku kurşap aldı diye. Seyredin. İman, bu korku nemetti. İman edenlerin hemmesi bilediler. Onlar ehli zatlarını ortaya koydular. Mal mülklerini satıp her kimin məhteşliğine göre öz aralarında bölüştüler. Onlar bir adam yalı her gün ibadatxanada yığınlaşyardılar. Birlerine mihmançılığa varyardılar. Çöregi bölüşüp yiyerdiler. Seyredin. Çın yürekten şaatlanıp naharlarını paylaşyardılar. Eğer bu korku, mukaddes korku olmasa, ne edip adamlar beyle birleşip bilerdiler, ne hili beyle çın yürekten şaatlanıp bilerdiler. Huday korkusunda parahatlık vardır. Huday korkusunda hakiki şaatlık vardır. Huday korkusunda şeyle bir birlik vardır. Huday korkusunda mukaddeslik vardır. Huday korkusu bizde her hili günahdan uzaklaştırıyor. Seya Hudaydan korksak, biz günahdan uzak duruyarız. Köplenç korku diyen vaxt adamlar giyce gündüz bir hili korkup hemme zattan titrep oturan yalı bir hili ölüm korkusu yalı korku değil. Şeytanın bizi korkuzayan korkusunda şaatlık yoktur doğanlar. Ama Huday korkusunda çın yürekten adam şaatlanıp dınçlıkta, parahatlıkta, Hudayın bereketinde yaşap bilyen bir korku. Bu korku dünyadaki var olan ervet korkulardan tapavutludur. Bunu dine dağıdıp görenler, Huday korkusu var olanlar, Hudayın doğruluğunda ve yağıtılığında yaşayan adamlar bu korkunun neme olduğuna düşünüyorlar ve bilip biliyorlar. Demek, təzə əhd dövründə də Hudayın huzurunda korku vardı. Hudayın huzurundan korkuyadılar. Yine de 5. babda Resulların işlerinde Ananya bilen Safira ikisi bilelikte öyünü satıp pulunun yarını özünde saklap Resulların ayaklarının aslına yarısını getiren vaktinde onlar yalan sözlep ikisi de şol bağda onların göz önünde can verip ölen vaktinde ve onlar o kadar yığınakta şeyle bir korku her kimi kaplap aldı. Mukaddes ruha karşı yalan geplemek bu da korkunçluğunu gördüler. Ve nehili derecede Hudayın huzuru neçe yakın olsa şonça da bu korkunç bir yağday oluyor. Ve onlar korktular. Ve şeydip Huday yığınakta, ilki baştaki yığınakta yalan, her hili günahlar bular kabul edilmeyedi. Çünkü Hudayın huzuru o kadar şeyle yakındı. Ve Hudayın huzuru bar yerde hükman Huday korkusu bolya. Doğanlar gelin indi yine de Huday korkusu varadaki gürünümüzü devam ettirelim. Yine de şutayda Süleyman Peygamber'in kitabından men bir topar Huday korkusu varadaki ayetleri ortaya çıkardım. Huday korkusu varadaki ayetler şeyle bir güçlü ve tesirli. Olar her bir ayette şeyle bir ulu fikirler, ulu manılar yatır aşağında.
Gelin häzir şolary birek ke okalın ve köp özümüz üçün peýdaly maslahatlary alalyň. Hudaý gorkusy näme diýmek? Bize Hudaý gorkusy näme zatlary berýär? Bizim peýdamyza mı ya bizim ziyanımıza mı? Men bu ayatlary okan wagtynda Hudaýyň gorkusynyň meniň peýdama işleýän bir zatlygyny, ulu bir zatlygyny gördüm ve özüm hemişe Hudaýa dile edýän Hudaýym hemişe maňa Hudaý gorkusyny ber. Yatsam tursam, uzakta bolayın, öýde bolayın, nirde bolsam bolayın, yeke bolayın, adamlar içinde bolayın, hemişe meniň gözlerimde Hudaýyň gorkusy bolsun diýip özüm bunu dilemege başladım. Sebäbi Hudaý gorkusunda ullu bir bereketler ve ulu bir Hudaýyň ýagşylyklary ýatyr. Bunu sizin bilen paýlaşmagy yüreğime düdüm. Günäkärlere gözün gitmesin. Mudam repten gorkup gez diýär Süleyman Peýgamber 23. babda 17. ayatlarda. Köplenç adamlar şeýle kıyın ýagdaýa gelýär. Bolsa da imanlılar. Daş döwrege seyretýärler. Görýärler Hudaýdan gorkmayan adamlar, Hudaýy tanamayan adamlar, günah içinde ýaşayan adamlar, kişinin hakyny ýýän adamlar, oğrulap, doğru olsun, her bir hili yol bilen, yalan bilen, her hili yollar bilen bayan adamları gören wagtynda ol adamlara gözü gidýär. Olaryň menen maşynyna gözü gidýär. Olaryň kaşan jaýlaryna gözü gidýär. Olaryň jöbüsindäki pullaryna, olar her bir zadyna, günäkärleriň üstünligine gözü gidýär. Sonra içinde şeýle pikirler döreýär. Hudaýdan gorkmasalar da, dogrulukda ýaşamasalar da, ähli zady yeterli. Hiç bir gaýgy aladasy ýok ýaly bularyň ýaşaýyşy. Men dogry ýaşaýan, Hudaýdan gorkup ýaşaýan, emma meniň hemişe yeter yetmeziň içinde ýaşaýan. Bu körpemi bu tarapynda ayağımı yapsam yüzüm açylýar, yüzümü yapsam ayağım açylýar. Hemişe yeter yetmez. Bütün yoklukta, kıyınçılıkta, azaplar içinde yaşayan, Hudaýdan gorkup yaşamaklık maňa näme gerek diýip köp adamlar öz içinden şeýle pikirlenip, imanlılar hatta günäkärleriň üstünlüklerine gözü gidýär. Ama günäkärleriň üstünlügi bir salımlık. Bugün bar güllep duran, gül ertir görsen, güller dökülen, yapraklar solan ve yok olup gidecek zatlara gözü gidýärler de, imanlılar da Hudaýdan gorkup mukaddeslikte yaşamaktan yüz öwürýärler. Şonuň üçin olar şeýle bäsleşige girip, günäkärler nähili yol bilen pul gazanýan olsa, dogry adamlarym Hudaýdan gorkmagy ret edýärler de, olarym ähli yol bilen pul gazanjak olup, bütün bela beterlere barıp başını sokýarlar. Soňundan da paýlygam ýok, ýanky göz öňüne getiren maksatlaram ýok. Soňunda maşgalasyny ýitirip, saglygyny ýitirip, hatta janyny ýitirenlerem bar. Bu zat dogry däl. Bir salym bar bolan, yalan bilen, aldaw bilen, her hili günäler bilen baýlyk gazanan adamlara gözüňiz gitmesin. Repten gorkup ýaşaň, çünki Hudaýdan gorkmaklyk ebedi ýaşaýar. Ve Hudaýdan gorkmaklygyň soňu gowy zatlara getirýändigini soňky ayatlarda men size görkezerin. Bir halkyň diye İşaya Peýgamberiň kitabında 33. babyň 6. ayatynda ol senin döwürleriň berk binyadydyr, bol danalyk hem bilim bolar, ol izigderli halas eder, repten gorkmak halkynyň hazynasıdır diýär. Repten gorkmak halkynyň hazynasy. Ol bütün döwürleriň berk binasıdır. Bol danalyk hem bilim bolar. Ol izigderli halkyny halas eder. Yine bir ayatyň içinde bir halka berilýän zat. Hudaý gorkusy senin hazynan bolsun. Bir milletiň, bir ýurduň, bilýäňiz, her ýylky büdjeti var, her ýylky gelýän girdejisi var. Ýanky çyktajylaryndan artyp galýan her bir ýyldaky gelýän toplanan girdejileri
hazına yalı fond diyeler. Altın bilen, gümüş bilen, kımmatbaha daşlar bilen ya da daşarı yurtlar valyutasında her bir yurdun, her bir devletin, her bir halkın özünün hazınası var. Bu hazına kıyın dövrlerde gerek olar, kıyın yağdaylarda ulanarız diyen maksat bilen toplanan bir rezerv pulu oluyor, baylığı oluyor. Repten korkmaklık diye halkının hazınası olsun. Bu yerde pul var da, altın var da ya her hili daşarı yurtların valyutası var da gürrün giden ok. Bu yerde Hudaydan korkmaklık halkın hazınası olsun. Ne için? Halka neme gerek Hudaydan korkmaklık? Sebebi bütün dövrlerde diye, kıyın dövrlerde de, yengil dövrlerde de, açlıkta da, doğuklukta da, bütün dövrlerde Hudaydan korkmaklık bu halkın binyadı olar. Berk binyadı olar. Demek, ne hili krizisler gelse gelsin, ne hili kıyınçılık dövrler gelse gelsin, eğer halk Hudaydan korkyan olsa, onda onların binyadı, esası, berk olar diye bu ayette. Şeyle bir berk olar, hiç sarsmaz. Sil gelse de sarstırmaz. Kurakçılık gelse de sarstırmaz. Tupan tursa da sarstırmaz. Hudaydan korkmaklık bu halkın berk binyadı olar. İzinden son seyredin. Bol danalık hem bilim olar. Bol danalık ve bilim olan yerde açlık olmaz da onlar. Ne hili dövür gelse gelsin, eğer sende akıldarlık var olsa, onda bu halk hiç haçan hor olmaz. Bilim var olsa, bu halk hiç haçan ayak astında olmaz. Berk binyat, bol danalık ve bilim Huday korkusunda oluyor. Ol izi giderle halas eder diye. Ne hili kıyınçılık gelse gelsin, ne hili düşmanın üstüne çözsün, ne hili krizisler gelsin, yoksuzluk olsun, tevigi bedbahtçılıklar olsun, hastalık olsun, epidemiya olsun, ne mi olsa olsun, Hudaydan korkuyan halk, onu Huday izi giderle, bütün bela beterlerden halas eder diye. Bir ayette şeyle ulu bir manı yatır. Repten korkmaklık halkın hazınasıdır. Ol senin dövrlerin berk benyadıdır. Bol danalık hem bilim bolar. Ol izi giderli halas eder. Etmeli zat bu. Repten korkmaklığı hemişe özümüz için hazına edip onu koralım. Şahsı olarak da bir halk bolup Hudaydan korkmağı, onun yüzünü gözlemeyi, onun doğruluğunda yaşamağı devam ettirelim. Köplence adamlar ay bütün halk hiç haçanam Hudaydan korkmaz deyip lapı keç oluyorsunuz. Bütün halkın Hudaydan korkunu saylap alması ya almaması bu bizim cevapkerçiliğimizde değil. Halk bu her bir adamdan başlaya. Millet bu her bir adamdan başlaya. Qalıverse de şeyle nakıl var. Her koyunu öz ayağından asarlar. Her kim öz günahı için, öz yaşayışı için Hudayın önünde cevap verir. Bu halka değişli olan bu ayetler şahsan her bir adama değişlidir. Halkım Hudaydan korksa begeniyen. Doğrulukta yaşasa bütün bu bereketler, bu vaadalar benim halkıma değişli olar. Bu elbette onlar için doğruluk ve yaxşılık getirer ve bereket getirer. Eğer halkım Hudaydan korkmağı saylaman yağdayında da men şahsan bu saylağı ediyen özüm için, öz çağalarım için, öz neslim için menin hazinam Hudaydan korkmaklıktır.
baylık değil, pul değil, mal mülk değil. Menin hazinam Hudaydan korkmaklıktır. Çünkü bütün dövrlerde bu benim berk biniyadım bolar, neslimin de berk biniyadı bolar. Bol danalık hem bilim verer bana. Ol iyizi giderle meni ähli bela beterlerden halas eder. Men bu esasta bütün hayatımı, bütün durmuşumu bu esasta kurmak isleyen, Hudaydan korkan adam bütün bu vadalara eye olur deyip İşaya peygamber aydiya. Goy bu vadalar senin ve menin durmuşumda hemişe öz meyvelerini bersin. Hudaydan korkmaklığı hazına edip korap saklalın. Huday bizim hemmemizi bereketlesin. Amin.